Filmiň edebiyat asyny ýazan Murat Hudaýguliýew. Rejissöri Aradvika Jumayewa. Meydanyna ýanyna garşy näli? Belgileri paýlaşdyrdyňyzmy? Hemme tawsyrklary ýerine ýetirildi başlyk. Operatory Juma Çaryýew. Alo. Dinleýän? Başlyk sizi soraýarlar. Bolýa gelibersin. Film kevşirlen Arslan Gurbangelliýew. Bolýa kerwen. İşläber. Anha. İşgärler bilen hem düşünsörsiň da. Bolýa başlyk. Geldiňmi kakasy? Ha geldim. Oturmadın Howala. Hani bu ada döydü Azady ýanrak gitdi. Şu diýen kärhanasyna gitdi. İş meselesi bilen. Bolýa. Hormatly arkadaşymyzyň tagallasy bilen ýaşlamyzyň öňüne giň ýol açylýar. Siz ýaly ýaş hünärmenler bize gerek. Ýöne öňünden aýdýan. İşimize aňsat däller. Köplenç tebigatda ýalaz meýdany bolmaly. Habarma çağalykdan arzuwum. Tebigatyň goragyny bolmakda. Hormatly prezidentimiziň tebigatymyzyň wasfyny ýetirýän eserlerini okamyzdy. Men olar dulam hasam goşulanny. Şoň üçinem işdene ýaýdan öýtmäň. Ine munyň bolýa. Onu ertirden resmi namalaryň getirip işe başlaýar. Bar onu işiň ileri. Sag bolun. Nahar goýaýynmy? Aýokly, häzirlikçe çaýy goýman aýyly. Azady gelen soň bile iyi bir çay yeriz. Ol eýlensenämi? Ya Ana oğlum öýdem jaňa diýe. Näme diýe? Ay ilk bir alayna how gürleşip göreýine. Ondan bilerine näme diýänni. Alo. How oğlum. Ha şeýlemi sagaman bardyňmy? Hay berekelle. Bolýa oğlum. Ejegem sen gelmeseň maňa nahar bermän otyra. Bolýa sagaman gel oğlum. Hayt, aylan canavar, aylan. Hayt. Aylan. Üýt göşüklat ýok diýerler otaýda. Kompüterler bilen işleşmelimiş. Käwat oňa iş taparyna gitmeliýär. Onu da yerlerdäki bölümleriň kompüterlerine teretip gaýtmaly. Kämilleşmek üçin gowularmy diýen mene. Wah, gowula bolýan ýöneşi köplenç ýalaz meýdanyna bolmaly ýany bir hil görýänne. Soğuk var, ıssy var, mörmöjekler var. Ece, soğukdan, ıssydan, mörmöjekden gornuç wagt bolandyra. Gullugy tamamlap geldim, ýokary hujaý tamamladym. Şonça zatlar görendirne. Borda oğlum, oň ýaly bolsa geçäýeli. Aho, o yere iki bolup geçmeliler. Deňi oğlun geçmeli. Way bilýänli. Şo ýere gitmelilerligimi? Men näme kompýutery düşünýänmi? Bir kemme sen kompütere düşünmegiňdi de. Ondan böýden başyňy alyp gaçyp gidämeli boldy. Bir zat aýdarýarlarla buloýdy. Ruhsat berseňiz meňe azajyk kompýuterli işim bardy. Bor oğlum, işiň bile boluber. Şu öňkü jişi gowdy da, kompýuterle güýmen bermeli. Aho, ýaşlykda dürli kärler görse, tejribe toplamak üçin gow orda. Ine görersiň, bir gedek iş saparyna gidip gelsin, ondan öňkü işini ödem küýseme. Belki şeýle bolsunna. Şeýle bolaram. Ne diýip bolsun? Ne çekiyorum? 3-4 tane okutan oluyor.
Inadady şolary gözden geçir, ödem ýanynda bolsun. Tebigaty değişik kitaplar bolsa hasam owy. Hormatly prezidentimiň kitaplary bar menne. Kompýuterymda da etlice maglumatlar bar. Gattygy, şol edaradan girip çykýanyň barsynyň biläýmeli zatlary, hatda sürüjilerimiz hem tebigat bilen baglanşykly maglumatlary ilk düňme öwrenýär. Sürüjileri näme gerek? Gözüňe getirip gör, biz bärden barýas. Öňümizden düzgün bozuçy çykýar. Aýdaly, sahra ýerlerimizde ot ýakyp ýör. Ana şonu biz bolsak bolmasak, islenlik işgärimiz tebigaty goramaň düzgünlerini şol adama düşündirip bilmeli. Gözüme getirişimdene hasam çylşyrymly bu zatlar. Bir öwrenseň kyndaty ýok, öwrenşersiň. Hudaý berdi. Goşlam taýyn maýjygym. Inam şular alıp gitýäňler. Bolu sag bol, ho. Näçe günlük iş taparına gidýäň agam? Ay, 5-6 tuna diýe. 5-6 gün? Onça da bir iş tapar bolarmy? Onsoňam dağın içine barýan diýäňmi oglum? Diňe dagam däl eje, çöle de gitmeli. Öň aýtdym şu zatdan boljagyny. Alat etmesen eje. Wah balacığım, şu işini ütü edesim gelmedi dämeň. Yüregim bir zatlar syzýadyly. Daş ýola çyksaň çörek ýollaş bolýanlar oglum, tagamany gidip gel. Bolýa onu jaňlaşyp durar neje. Bolýa onu hany uradym da. Ine azatsan, 5 gün şu gödül tebigatta gezersin bolýyn. Ömür o şeýdip ýaşan ýaly bolup gidersin. Hawa dost, bizem başda öwrenşmejek ýarlyk. Azatsan. Aýyby da ortasyna barýansan şeýit göwnük berip ağlamaly. Bir baraň soň aňryk baraň soň. Gaýda ölbenjeňe gözleri ýeten soň, sırlaryny aýyp başlaýarlar. Görürsiň entek. Dirjan, hançynlaryny aýyp başlaýan çalar bir görül on soňam, tebigat sinlemäň lezzeti bir başga. Gözellik emäk gözellikdir bolýan. Bärlerde kynçylyga maýetikdir. Sen ägedip börsiň. Bilen bir da eders. Özüme öwrenşem soň gatnan bolup ýörün bolýan. Onsoňam çağlykdan öwrenşen ýerlem bolan soň maňa bildiren ogam bolýan. Aho, Hadyr. Näme diýen how sen? Ay ýok Gaýsa paraga, men aýyny maslahat berýän. Bir dag elengde näme işlemeligi barada. Men gowulýan näme maslahat berýäniňi. An gowja bol. Görýäňmi? Olar men sen ýanynda bolýan gatwar halýany alyrlar. Bilýäň näme üçin şeý diýerler? Ýok. Sebäbi şulaň arasynda saňa menden başga dogry zat aýtjak ýok. A men aýdýan saňa. Yalan sözläp bilemok men. Düşünýärmi? Yalan sözläp bilemok. Bä. Onu bärler gat gorkunçda. Ay, yılandan, çiyandan, möjökden, çağaldan, yeka kapandan, zemzenden gorkmasaňa erbeterem däl. Şolardan gorkan dälsiň ha? Ay. Edil görmesem ha gorkamok ýöne. Göremsoň aýdaýmasam. Ay onna senki bu dağlaň arasyna azatsan kıyın bolar. Gaty kıyın bolar. Ey Hadyr. Kenmi? Näme? Ay. Yan kaýdandan. Nirde? Ay, şu töwrekde diýdiň ha. Şu töwerek, şu janarlardan dostsaly. Iňerbet yerim häzir barp ýatjak ýerlerimizem şu janarlardan doly. Arada bara, ýatyryň bir gün. Şu taýym bu ýal bolup bir hil soğan ýal boldy. Onuň? Näme kädip, şedip, illedim. Ýylana. Ýylan? Ýylan. Bu ýal bolup dur. Ýylan görsem. Hawa. Ýatan ýeriň dag ýeri bolsa, senem şolar ýaldatlary taýyn bolmaly. Hawa eje. Jana balacığım, neredesen? Eje gaty owadan ýerlerde. İşleşlerimiz bilen tebigatda aýlanıp ýörüs. Onna azar vermeyin. Can edip durgun oğlum. Aha ýigitler. Han onu ýöräliň.
Bolya. Häzir aňryk bar, bölünşükde bara. Haýt toparda boljak diýseler, meňe anda boljak diýin. Bolýamy? Bolya ýöne senden sorasalar, men toparymda diýip aýdarsyň da. Bolýa. Ýanynda seni ýa dostuň bolsa gowda. Jynyň aşan adama duşma mümkin. Bular içiň aşary galal, görýäňa. Alay, ulu bir täzeli gaýdan ýaly edip aýdýan aýt senem. Öň aýtdym saňa ütgeşiklat ýok diýip. Gaýtam duruşy bilen hedillik diýip. Waye, göwnme bolmasa basan ýeri ýylançyanyň dolýal bolup durda. Düşümde dağ ýatsagym içinden zemden çykýam ka diýen. Sen gurrunlaňy diňläp ýüregi ýaljak adamlaň. Ogluňa bir gurrun bermediň dämi? Way ýokla, oljamaydarmy beýle datlary? Hani indi bir goý şoň ýaly gurrunlaňy. O meňem çağam, şoň eline tikenmazsa, meňem ýüregime tikenmatan ýaly bolýar. Men berip bilmedik terbiýämi tebigat berer. Men sypdyran zatlamyň öwüdüni tebigat dolar. Sana da kıyınlar, bilýän. Ýöne gayrat et. Oğlun canına beýle üns berip ýörme. Wah alady diýenne nädeýin çağama? Sapar aga, şeýe gatyg boljagay. Ähli zat eliň aýatynda ýaly görnüp dur. Hormatly prezidentimiň biziň üçin döret berýän mümkinçiligi de. Sanly ulgamy durmuşy ornaşdyrmak bilen hormatly arkadaşymyz her birimiz üçin alady diýär. Adady, näýli bolýarmy? Ine saparaga, taýyny seňem bolýa. Barlak gördüňmi? Hemme bölümler bilen ary gatnaşyk barmy? Hawa, barlak gördüm, gowy. Ine, Şarjan, ýeziwesin. Diňe merkezden, vilayatdaky bölümlerimiz bilenem, isleýän wagtyň gün ary gatnaşykda habarlaşyp bilýän. Onu ýüzüni görüp arkaň görüşe oturmalyny. Şeýledämi? On soňa meýdany işläp ýören işgärleriniz telefonu, internetiň üstü bilen şekilli görnüşde de görüleşip bilýärler. Bir mesele ýüze çyksa, şol ýerden ýagdaý habar berýän bolýar, hem görkezgän bolýar. Munyň da gatyg boldy. Sag bolun. Hanonny adady ýör, toparmyz bilen tebiga taýlanaly. Sag bolun. Sagamanja baryň. Sag bolun. Bolýa, sag bolam. Bolýa, sag bolun. Hawa. Saparaga, owadan ýerlenmezäken. Ine oglanlar. Türkmeniň bir ajaýyp tebigatynyň iň gödel ýerleri. Muňa Türkmeniň tebigaty diýerler. Nähil owadan, nähil ajaýyp. Şu ýeriň her bir özümlük görem, derdimize dermandyr oglanlar. Hıdırcan, sen alaşan näke dersiň? Bar sapara. Ýöne sere tagrak boluň. Aradaky aýlanan ýerlerimize aýla, görköz. Esasy aýlanmaly ýerler özüň gowul ýansyň. Ýöne Akşam diýjek alman goşa dolanıp gelmeliňiz. Kökötşan, biz ýöräli. Baryň oglanlar, işiňiz şowuna bolsun. Ýör, Kökötşan. Atady, şu berde var, owadan ýerler şu tarapda. Dırstaydy, owa diýip surat düşürdi. Gel şöyle bolýa. Şu gözelliklerim görünsinmi? Teredany? Ana, gülýär. Bolmaý dost, ýer onda gideli. Gidelim. Bu tarafa gidelim o. Beýle. Hıdır, doğru var ýasmy? Näme anamaýan bolsaň? Saparaga da bilen näkin da. Aho, sen bilen zordan var ya. Ýük gözüm dağardım, tapçagam däl. Onda sesini çıkarmada. Kän urlamada düşberdi aýdyma. Ne, taptım. Şu taýdan ýokarlan etmeli. Şundan mı? Hawa. Şundan ýokarlan etmeli. Aho, ay, kene beterinden tapýan.
Mene ustaydı. Qara sayınmay. Hani bolan bol hecilleme bolsana. Korkor ýa-zat ýok. Ýör, meni ber ýyzym bilen. Bay bakmy öwrenşärsiň ha. Dyrmaşarsyň. Hey Hıdır. Ya dedim ey dost. Yılan! Hani? Yılan adadı yılan! Yılan! Hani? Hıdır ne hila men yılanın korkanım bilýän ha? Şeýle gorkaksyň öýdem oktumay, gorkýanmy? Son ýaly oýun etmesene. Barla arasına bir tebigatda bir degişilýä, gülşilýä. Hayran galyan ay be. Kat görtürmü beýtme var. Şeydem oýun edilýärmi? Gülşilýä. Hani bola ne? Hani Bol. Bol do. Bol. hani Be. Dost. Ne mollay? hani Elin ver. Hani. Takman. dost. Yetkeçemin. Kömek. Adadı. Kömek et dost. Elin ver. Dost. Bol. Gayret et. Ayağım. Bol. Ağzı kallı. Yine ağzı. Yine bol. Dost. Dost sağ ol. Bol. Yine seyret yokarık. Kenma. Yetmez mi kak? Dost. Senen bir zat haýyş edäýin. Aydı ver. Yan kolun zatları. Saparaga aýtmaýda. Aydı aytma da otaydı ne emma? Her kimde de şuralarda bolulýar. Ayonno da. Sen meni halat edeniňi saparaga da bilse. Bir hili üstümden ulayjak ýaly. Dost sarpazyn saklap gerilen ömürlerden ömürlere dowamdyr. Kän gezek demlenip içilmän galyn, çaýam diňe dostum üçin sowandyr. Inim alıştırdyňmy? Oglanlar arman. Assalamu alaykum. Bar bol. Wa alaykum. Salam alaykum. Gowum ýaşymy? Şükür, gowmadymyzam. Armanda oglanlar. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Oglanlar diýinje alýanmy? Owa. Özüň ýerde morsaň oglanlar. Şoğladak owadan. Özüňiz kim bolarsyňyz? Biz tebigat hormak jemgyýetiň işgärler, wagtçylar bolýar. Zätewiyete deperetirjek iş edýänler lütf berdi. Ýöne wagtal oglanlar bilen gedelenje çykýar. Düzgün adamzak diýäňizmi? Ýok. Bu agaçlar näme üçin döwüp dursaňyz? Ay Guran şakalar dam, çaygaýyna da ajak olduk. Çaygaýnadanyňyza gowulyn, Guran şakalar döwmek bilen şu agaja da ziýan etirýäňiz. Ody nerede ýakjak bolýaňyz? Ay şu töwereklerde. Ene şu ýerde.
Ana muny ýene bir düzgün bolmaly. Ot ýakmaňam tebigatda öz düzgünler bar. Ot ýakmak üçin ilki 15-20 metr şoň daş döwregini arassalamaly bolýar ot çöpden. Soňam çukur gazmaly bolýar. Şo çukuryň içinde de ot ýakmaly bolýar. Sebäbi biz daş döwregi häzir arassalamasak şol ot çöpden. Onu uçun sıçrap tebigatda ot düşme akmaly bolanlar. Ana oluklan suwluga on tebigaty diýan etirmek bolýardy. Heme tebigat tapalanya, hemem tebigatda ýaşaýan jandarlara uly diýan etirmek bolýar. Oglanlar, tebigat biziň umumy öýümüz. On tebigaty goramak barada iş alyp barýanlar däl, oglanlar. On ählimiz bilelikde goramaly tebigaty. Düşündüm. Bagşlarsınız. Bolýan oglanlar, ýöräliň. Baram bolýa. Sag bolun. Bolýa oglanlar. Bir düzgünçilik etmäli. Bolýa. Türkmen. Göräbi ajaýyp tebigaty. Aylan! Aylan diýelmen ha. Tapar ağa. Ho, Hemişe şowra adam bilen gidip ýörmän. Arasyna çarşsak bolmazmy? bolar. Näme bolmaz? Ay bir gün siz bilen gitsem, bir gün söhbet bilen gitsem, özüme de tejribe toplamany gowy bolar diýip pikir edýän. Ha, onuň ama dogry. Ýöne şu gün öňkün klubumda gideli. Ertir onsoň ütkötmeli boldy, ütködäýär. Bolýarmy? Bolýar. Ýankyň aýdanlar neni gördüň? Teklip mi? Ayol hemişe de edilýän da. Ýok, gep onda däl. Olan bolşlaryny ünt vermediňmi? Bir da bolup dur olan arasynda. Olary şu bilen bile goýuranym şoň üçin ne? Madaja düşünsünler diýen. Ya Hıdron azar verýärmi-ki? Ay ýok. Adady Hydyrdan çekinip durjaglyna däl. Bir ýerde başga gep bolmaly. Hydyryň häsiýetine ikimizden belet. Ha. Ol adadyň ýüregine düşünmelaýmasa. Ünt berýän bolsaň adadyny başdaklary ala däl. Şona menem pikir edýän. Beýle bir aýlanasyň gelmeýän bolsa, oň ýol gitdi. O näil ýol? Aýratyn aýlanaýmaly. Ýöne, sen gorkarym kaň diýip ýanymdan aýyrmanýar. Ana sorap göräý. Saparagdagym aýratyn aýlanýandylar. Bu ýerde zatdan gorkarym diýip aladam ýok, ýöne adaşarsyň diýseňe uğruna bar. Ana görýärmi? Men adrym bilmäge derek. Saparagda bar. Ardy diýäň sen? Ardy etdim men. Ardy etmekde şol. Näme? Saparagda düşünen näler öýdýäňmi? Men seni ýanymdan aýyrman işe öwredýän, aýlaýan, zada öwredýän. Saparagda goşulan bolsaň, bu ada şel ýökön aýlanardyň. Minne çekennene ýek aýlananyň gowdur. Mene dağa gelip 3-nji gün ýökön aýlanyp başladym. Sana 3-4 aýda gerek bolmagy mahmal. Bu bolşuňa. Şeýlemi? Sen haýy tarap gitçi. Şuningmy? Sen onu şu taraba gidýän. Menem beýle. Gün ýaşmakady. Eddil şu ýerde duşşar. Bolýa. Ha, ýöne özüň günüň görülerim-ka. Galanam görberer. Ay bolýa, men aýradym onu.
Görüverýär tek. Menlige jan bu at. Edwer. Hintek görürsin. Be, muňa näme bolýaka? Ertirden bäri aýlaýan hiç alan ogaby. Ejem men ala diýenler öýden ogaby. Muňa näme bolýaka? Men muňa gitme diýdim. Näçe diýdim? Men diňlän oklara. Wah, men ala diýene. Näme bolýakan? Bilmedik, görmedik yerleri. Wah, aman. Aman. Kakafi. Eşitdiňmi? Yer näme boldy? Oglumda çaň edýän hiç elini alan oga. Alay tenemay diýene. El öçürlenir diýäre. Ala diýene kakafi. Aho. Sen oğlum şäherde gedip ýören oga. Tebigatda meýdany iş üstünde gedip ýör. Diň duşlaryna aýla, işgärlerine aýla bir zatlary däýelle kakafi injalam oga. Aho, sen oňa geýje güni jaň edip işlemäge goýan oga. Belki telefonu öçürüp goýanlar. Ya telefonunyň güýji gaçan bolmagy mümkin. Soğuk. Ya bolmasa başlygyna jaň edip gör. Be, başlygyna jaň edip göräýdim mikän.
Oho, ne de uçanlı sana? Bar. Bar anne. Bar git ver bar. Bar da anne yolun bilen. Salamu aleyküm Yasun. Aleykümselam. Bar olmaydınız Arman. Olmayan Beyni men seni bu törekden görmendim gori. Näme? Adışda görmüň bar. Yasun, men Türkmenistan Teýwaty goramak jemgyýetiniň işgäri. Şu jany Teýwatyň wagtçylary bolýarys. Ay, tuweleme wagtçy diýdene. Gaty gowy, soğa wiset ýaňdynym. Teýwatyň janyny janlaryna oty çöpüne goramaly. Ödümün kitapy zatlar bary. Ne etýärsiň? Düzgün wadiýanlara duşýarmy? Ay Yasun, iki eke duşa. Olaram bilmezlikden edýärler. Ay howala, seýledir. Ay bilibet diýene ýokdurlar. Howa. Bir neme monsaň? Seýdip pay-piyat aýlanyp ýörmüňonsaň. Ay ulağımız ba Yasun. Ýöne ulağımız bir ýerde goýup piýada bölünýär aýlanýas. Ay howada, beýle kynysy näme boýun galaňsaň kynçylyga dözmeli bolýar da. Berekellaýnym, oňarýaňyz. Bäh. Bir Yasun'a ağlasam aýtdyma geçiksiz boljak. Aýtmasam men o nädip men ýygymy aşyryň diýeýin. Bäh. Kyn ýagdaýda galmay. Yasun. Ha. Ana bira gelýär ulol tanan ýokmy? Ha, o gelýänmi? Süleyman gelýär öýtýän. Süleyman? Kim o Süleyman? Ay şu owaň oglanlarynyň biri de. Ha şetsek men aýtmedimki? Sen nire howluk ýagmy? Mehman bolup gitdi ha bize. Ol çopan goşuna baraly çay iç. Ondan gidersiň. Ay yollaşlam garaşýandyr maňa. Ha, şey diýdene. Hanonno sorak göreli. Ýör hani baralyanna. Bolýa. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Salamu aleyküm agam. Geçip barýadym nasıl olaýyn diýdim. Oňarypsyň. Näme yetmeýän zatlaryňyz bar ýaşy. Ay ýok, hemme zat bolýar tügelem. Ay tügeleme. Çay içip geçäýdenim. Ay ýok, çaýlaşyp oturmaýyn men ýaşy. Han çay içmejek bolsaň şu inimizi bir ýollaşlaryň arasyna taşlasaň. Bolar ýaşy. Ala detme. Ýörüň hanam, inim ýöräli. Ýörüň. Bar, min. Şunu ýygyna taýynna. Ha, seýt oglum. Bar ýygyna. Atay inim. Bäh. Ha, inim. Näme boldy? Düzgün bolupsyňyz da. Ay ýok inim, mene düzgün bodam. Wah agamjan. Feredämiň o. Hani, näme? Näme düzgün bodup? Ya belgisi ýalňyşmy? Wah ýaşly belgisi ýalňyş däl. Ha. Bu tüsse çykarjy enjamy ýörüýte uçun sıçratmaz ýal enjam da kılýar. Şonusy ýok diýjek boldy ýaşly. Ay hoşum uğrasın, oluğun kaçan son iyidin ataydym. Sen beni ver vakalı, men ona bir mıntta dakarın. Ha, Ýaşly, sag bolun, taňry ýalkyň köp. Taman var. Taman işle. Bolýany. Ha, ýaşlarymyz güýlýär tugalama.
Ağam, siz meni bağışlaň. Biziňkä aýtmak dogrusu şu giden meýdany tebigatymyzy gorap saklamaly. Şu gözelligi, şu malgara ziyan etdiýär. Bağışlaň siz meni. Ýöne biz şolary gorap saklamaly. Düşünýän inim, düşünýän. Beh, bärlerde ornuna oňy. Atajan, jigim, oğlaklaňa serede. Yok, seretjek gel. Vay, jigimjan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vay, Batyrjam. Garagolcam. Batyrjam, nerdesin? Wah, men Garagolja oğlajagym nire ýitirim boldun kaň sen? Batyrjam, Garagoljam. Bağışlaň. Oğlaňyz adaşyp durýar. Way, Batyrjam. Garagoljam, nire ýitdiň sen? Gözledim men seni. Wah, Batyrjam. Salam. Salam. Asas kim? Men Azady. Siz men Batyrjamy nerden tapdyňyz? Şo depäň büýüzinden. Ha. Siz näme aýaňyzy agyrtdyňyzmy? Azadyk. Nerede? Özümem bilemok. Dogruýy aýtsam nirde gezip börenmem bilemok men şu wagt. Ona da men oğlajymy halas edeniň üçin sag bolun. Jan ýaljy oğlagyny halas eden bar aljagym sag bolsunmy? Size başga näme gerek? Senem men halas etdi. O näme diýdiň? Men şu wagt adaşpýarym. Nire düşüp nirde näme işläp börenmem bilemok. Telefonumy açyp ýollaşmam bilenem, habarlaşyp bilemok. Yer bolýa, mene mädir o wagt etmekçi, şo ýerde sen telefona jaňam edersiň, onu aýaňa da seretdirersiň. Atajan, jigim, ýürüýe gaýdaly. Bağışlaň bolýyn. Men siziň adyňyzam soramandyryn. Meň adym Maral. Oğudan adyňyz bar eken. Onsoň kitap siziň ünsüňiz soňokmy? Yok, çağalygymdan şu ýerlerde goýun wakyp ýörem soň, haly öwrenşip duryn. Günne gatnap ýörem soň, kitabym hemişe ýanymda. Maşgalamyzda biz ýedik. Iň körpejämiz oglan. Öň gyýdygyna makardy. Innem meň edegim. Innem bakym kiçik ýyjygym makar. Ay, goýun niwem näme? Gapymyza kymalar da. Hawa, innem meň bakmallarym. Gowa-gowakty baharda, tomusda mallar alyp çykýas. Yine tekel wagtdan kiçik ýyjygym meň ýerim alar. Siz okusyň aşak bolmadyňyzmy? Sen men gepi güýmäp durmady, günü ýyjyk barýa. Ýör çaltyrak o baýşaly. O siziň beýleki işgärliňiz ýaly bäşim. Biraz tejribesiz de entek. Ay öde ha ýerbe doglan nädir ol? Saparagan aýtmany görä Azady ömrüni tebigatda geçiren ýalymyşyn. Ay o diýenige de anany biljekmen. Hawa. Bolýa onda bir
habarlaşsın, aydarsınız ha şoňa. Hökman arkaýyn bolun. Bak, men arkaýynla ejet alady diýä. Ala dede reali iş yok. Men topor ýollaşçylar bilen habarlaşyp durun. Hökman size habar ýetirer. Bolýa, sag bolun. Bolýa, saglykda görşeliň. Alay senem şular ýazda tapsaň hidili däýýäňde. Näme diýe? Ay senem aýt walla. He, Näme diýer öýdäň? Bolan zat ýok. Telefonu öçürip goýupdyr. he, öçür goýupdyr. Howa, akşam ara işden soň düşelge baramda ejem bilen özüm jaňlaşaryn diýipdir. Jaň etjek diýipmi? Howa sen arkaýyn bolar. Oh, bolýa. Bor kakasy. Onsoňam sen beýdi beýinçalyk bolup ýörme how. Sen beýinçalyk bolsaň menem alada galýan. Bor kakasy, bor. Bolýa. Ay şey däýmeseň, goýma ýaraby. Yaman ýerim ýüreg agyrsy ba. Gatyrak ala desse, men özüm iş bar. Ana şeýlerek, netip bolsa geljek ýyl okuwasy ýanşmakçy. Sen bu işde işlemek üçin haýsy ýokary hujaýy tamamladyň? Owa hojalyk universitetini tamamladım. Kärim şu gözel teýigat janarlar bilen baglanyşykly. Ýöne özüm kompýuter tehnologiýalaryna köprek ünsverdim. Hormatly prezidentimiz biz ýaşlaryň durly ugurlardan tejribe toplamalygy barada aýdanlary hiç erkime goýmady. Ine şeýdibem şu ajaýyp ýerlere düşdüm. Dogrymy aýtsam, edil erteka düşen ýal boldy. Menem tebigaty gowwarýan. Şoğurda okusan diýen. Sen näme pikir edýän? Ay, dogrymy aýtsam, men şu wagt oturmakdan başga hiç kelläme pikir gelenok. Oturam son pikirlenämesem, Uf, bu gidişmede gitsek akşama da ova barmaýas. Gyýw, akşam düşdi, berde her hil ýyrtyjy haýwanlar amma. ay şu wagda men şu bolşum görüp ýyrtyjylaňam ýüreg awaýmasa, bir diňe sen ýüregiň awanyga. Wi, buloglany, ýer. Eýwe, Sapar ağa, oňa seret. Hadarjana ýadap ýatyp durýdy. Özüm turdy. Han sen ýatyp ber wakaly. Häzir. Aysana. Tene damu. Aysana. Ay tene. Ay bağışça dostcan. Gelmedi mi? Näme güýrmeleňe garaşýanmy? Azady gelmedi mi? Ha? Azady? Kim? Azady. Kim? Azady. Han Durintek? Azady näme sen ýanynda dämi? Yanında de. Nira urutdun, nira gitdol. Yanında de, aylanma gitti. Näme samyrap durdun? Nira gitdol. Yok, aylanma gitti. Ýeködümi? Näme üçin göýberýäň ony? Hana Sapar ağa özüm gelýär. Paraga. Üst başyňa tüýüs dağa adamsyna meňdäk gidipdir. Han näme bolanyň gurrun berany? Sapar ağa näme? Hydyr ýene bir zatlar tosap tapdymy? Ay şundan derek kızat eşitmem soň senden soraýanna. Näme dip ýeködün gidip bilýän? Ay Sapar ağa nemede? Gelenmide epes wagt boldy onuň. Ýeködüm aýlan goraýnydim. Edir köp ýerlerine bilýänem. Hydyr maňa gitmede diýdi. Ýöne özüm Hydyr adaçy kulak asmadym dogry aýtsam.
Men özüm Hıdır diýip ayak çeksene. Agay sana diýen, toý. Salam. Salam. Wi, siz ugrap barýaňyzmy? Şu wagt görejek bolýas. Aýaň agyrsy netdi? Ay, gowlaşdy agajyk. Onu näçe ýüzüň solguny görnýär? Ay aladadanyrda. Men düýünkü tapylmadygym eşitip, ejemiň bir agajyk ýüregi agyrypdyr. Wi, ýoksa da sen ejemiň ýüregi agyrsa wa diýipdiňa? Anha, daha gotlarynyň ýürüýtip borja götümligini ýygdym. Al, çaý edip demlenip içersiňiz. Borja götümligi ýüregi berkidip guruplanýar ýa. Bilýäňmi näme? Hormatly arkadamydan Türkmenistanyň dermany götümlikleri atly kitabyna şu götümliklerin peýdasy barada ähli maglumatlar bar. Menim şu kitapdan öwrendim köp satlary guradyp ejeňiz şeriň. Bolýa, sag bolun. Sag bolun, sagaman baraň. Sag bolun. Agyp, berip durmasana. Aýyp bora, ýür. Uzaklarda batmasın kama. Men senin yanına bararım. Dünyan gözülüğün baş edip sana. Men senin yanına bararım. Aksageller gözüm düşse. Tapar ağa. Ýöreýäsmi? Ýöreýär. Han Hıdır'ın gelsin ýokardon. Onuň aşgabady ýöreýäber. Alan şunu. Hani gel. Getir. Da, sene uzakdan ýyllaryna duşaýdyň öýde. Hakykatdanam uzakdaky daňyladym. Ana ýöräli. Sökut. Yer boljak mı? Hawa sapara üýtgeşiklat ýoga bolýanadyr. Oğlanlar adaden sinlak göreliň mi? Nädir? Ay düzgün aman näle uğranını bilerse. Görül halipa. Saparaga, uluga taýardyr. Howa. Ay bolýar ýöralym. Hıdır näme etdiň boldy? Kim? Menmi? Howa sen. Näme etdim men? Eski niradyň ýa? Niradyň en başga? Ne gerekdimi? Ya el ýalyň geçirdiňmi? Han bolýa oğlanlar. Ýolda düşünşersiňiz. Öräliň. Sapar ağa beýseňem bolýarmy? Näme boldy? Ile ýagly eskini meýdana zyňmallar. Günnüşüp ot durmak mal diýär. İlki bilen şu zatlary özümizden başlamaly dämi? Berekella.
Adaşan, sen gün sayın näl? Sekund sayın üsüp barýan. Näme oýnap diýäňiz? Nätti? Jedelle oturlaň gerek. Ayna öňaýdan soňmy näme? Ýörelim. Men senin yanına bararım nenem. Dünyan gözülüğün baş edip sana. Men senin yanına bararım nenem. Azady. Dost, sene şol wagt geleliň bäri öňkülüň ýok ay. Ay öňkülüge galmady diýen. Sen ogydyň, telefon belgesini almadyňmy? Wah. Şoňa janym ýanýa. Beýle ýagdaýa düşýüm, näme bileýin? Özümizde masaga soramalla hawşan ýaly. Inniki edek soraýaryn. Inniki edek biz biýmezade oturmady. Barp özüň soraýyn. Ay ýöne näme bileýin? Inni duşmaýmasa. Duşarsyň dost, nesip bolsa duşarsyň. Sen esas zat Hydyryň ýerinden galma. Hydyryň ýerine düşüp näme un gördüň diýsene şeýledi. Hani, bolýa, ýör dost, işläli ýerimize baral. Ece armada? Bar bol oğlum. Oğlum, öňki işleýän ýeriňe jaň etseň, gaýdyp almadylarmy seni? Habarlaşyp görjekmi? Näme üçin Ece? Ay ejeň işiňi bir näme kynrak görýärmi näme oglum? Öňki işiň gowulaýmasa diýen meni. Ay ýok bay kaka, meňe işim täzeleme niýetim ýok. Maňa şondan başga işem gerek gel. Ece, kaka, gayrat ediňi men işime goşuşmaýyn, haýş edýän, menini çaga däle. Netip bort ýarmadan ýene şo giden ýerlerime gitmeli. Mene gaýtam, şoňa howlukýan. Wah balam, men alady diýen seni. Ece, sen şu taýda gezip börkämi men alady diýäňi. Arkyn bol, nirde bolsam başym çararym. Kaka, sözüňi ýykga diýmem. Mene bagyşlaňyn hakyky kärim tapdym. Bar oglum, olar ýaly bolsa işiň ileri bolsun. Esasat käriň söýüp watana peýda getirýän nesillerden bolsaňyz bolýa. Biziňe ine bar arzumyz şol oglum. Şeýlem keýwany. Wah oğulcuğum, biz üçine geden yerinde sağ etsen olya yönü. Alayt. Ýöneň näme? Ýene bir zat tapdy o ýa. Inni näme boldy? Ece sene teýwat gorkunç diýen bolyn, şeý dogurýan bol, mene senden gorkýan. Ýokla, gorkur ýazat ýok oğlum. Yönü sen beýdip ýawan ýatyp ýörşiňe haçan öýle işgil boljak? Uy Ece, tap ýadymdan çykan eken. Şo goşlama arasynda dermanlyk ösümlikler bolmaly. Gördüm oğlum, alıp ýygnaşdyryp goýdum. Şonu ýörüýt Ece sen üçin ýygyp berdiler-de. Kim ýerdi? Ýewert diýäydimmi? Yo, neme? Yo, özüm ýygdym. Ece şo ýüregiň dermany näme? Kim diýe? Ay, diýä diýdim may. Hani oğlunu kötäp durmasana. Gowsy gitdi olotlardan melhem taýarlamak bilen bol. Olotlardan nähil melhem taýarlanýanlygyna sen özüň bilýänsiň. Şeýlem oglum. Ay on soramandyrnam, innikden de soraýmasam. Ece sen olar ýaýradyp gurar ýalytyp goý. Ondan ýyzyn özüm näme etmeliligini bilişdirýärm. Ha, bar oglum. Bolýam Ece. Bor oğlum. Görýän weli, oglum tebegata çykyp aw edip gelen ýaly. Bolşundan çen tutsaňa oğlumy da kimdir biri awlana meňdiýe.
tebigatdan ýygnap bilmän geçäýsen gerek. On uğur var kakatı. Owo? Avçin şehir alıp geleymeli.